Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 230-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ýadyňyzda bolsa, Firuza bilen gepleşigimizde kim Firuzanyň aýdymyndan bir bendi ýazyp, iň köp like alsa Firuzanyň 500 manat sowgady we ýa-da 500 manatlyk sowgady bar diýipdik. Iň köp like alan Ayjeren Rejepow sizi gutlaýar, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Bu hepde kliplara bet duet, bet pop starlar bilen başlaýar. Murat Öwezov bilen Bilbil Ýeneje. Milli aýdymymyz ýelpeselene täzeden jan beripdirler. Dostlar, täze şow gepleşigimizde şu ýyldız maşgalany mehman etsek näil görýäňiz? Atmy bağladım bir garadaşa, kılcımı sirdim da girdim savaşa. Allah'ım yetirsin şol galamgaşa. Zara Muhammedowanyň berekellasy we tügeleme iýli izne täzelik ödürleýär. Ýalňyş. Inniki täzelik Hacı Ýazmamedow bilen Perhat Ataýewdan çık öýden. Gaýp sen gaharym etdirýän şu studiýadan çık diýesim gelýär. Bahana ta çıkaydan meniň halaýan köýnegime geýden. Bolini bari şun goýda çıkaydan, ýoksan diýje galýas bu toýdan. Mekan Ataýew täze klip ödürläpdir, dözemok. Sensiz yaşasın geriye bolanım, yok bolanım, hicem bolanım. Ya sana gittiğime dözemok, yok dözemok, dilim baranım. Avadan Halmed we Haçandan bäri. Haçandan bäri, bäri dälöküm ýaly, ýaly gel hemme zadi, zadi unutdy. Haçandan bäri, bäri dälöküm ýaly, ýaly gel. Halipa Kakş Amandurdiýew dinlesene ýar atly klibini hödürledi. Gözlerime yaşlar doli, yanaşın kızıl gülgir, dillensene yar, dillensene yar. Saçlarım örevil sesim gül. Canlı ses söýüjiler üçin Serdar Şarief'den Canlı ses. İbrgülür alır men seni gül şana, birinin alır men hadi gül şana, koy şey tutum temin gelişen. Merhabar iberin ağ sultanım, olsun mutluluğumda temin geliş. Ve yine canlı ses söýüjiler üçin Batyr Muhammedow'dan bir näçe ýazgy. Ermerim saçlarım, halim bilmeden leylim, leyli leylim, leylim, leyli leylim, leylim. Hemmeňize salam dostlar. Geçen safar beren sorawymyň jogabyny Hacı Muhammed diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmak başardy. Dostlar, kemişek ýaly bayram üçin men bilen Instagramda habardaşyp bilersiň. Inni dostlar, täze soraw ünsüje dinleýär, soraw şeýle. Iň çalt zat näme? Kim sorawyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, öňkedişim ýaly men adymdan 50 manat. Onu näme? Ýöredik. Empo şajygyna Maral Durdiýew bilen başlaýar. Maral Durdiýewanyň bir däl 2 täzeligi bar. Yogamın o yanmayan, hiç gün ömürlük kalmayan. Şanladı bir-birini, meni hicem yeke koyma. Sensiz ölürüm, yanarım, giderim. Sensizliğim aňa bir kölme, ýürek çydamaz sensiz meýle. Yine bir empo aýdymy Hemra Rejepow Gyýdymjan. Doli dilegim, yüregim, bu sözüm dinle, nefrem arzunam. Gyýdym bilesin söýenim, söýwe ömrüm, ay günlüm, ýyllym, bağlam
Laylap Jeytnur bize gepleşik hödürlänok diýip gahar etjek bolupdyk bolyn 10 gün mundan Firuze bilen gepleşigini çykardy we şu hepdäniň 4-nji güni Döwletjan Ýagşymuradow bilen interwýusy çykýar. Nesip bolsa. Ýene bir YouTube täzeligi Serdar Çarifiň alparjylygynda täze gepleşik toý hakdy. Yo, gepleşiň ady toý hakdy. Gaýyp toý hakdy bilesiňizse gepleşigi göräy. Assalamu alaikum mehman adamlar. Hemmäňize hoş gördük diýäs we ähliňize saglyk, awry, rızkal, bereket, rowaş dileýäs. Mehman adamlar, ilkinji gedek ýaýlyma öýürlýär we hiç ýerde ýok edi aşy gepleşik doğru. Hiç ýerde ýok. Biziň gelinden biziň pikiri öý hakda, biziň pikirimiz toý hakda. Inni Elias ingowaran şahjyklarymyzyň birine könleri ýatlaşajygymyza Batur Muhammedow gözü ýaşly gyz. Bar gözül gyz süýeneken bar ajaýyp oglany şol hakynda gecelerine edereken arzuy. Inne bolsa ýeke özü gözü ýaşly ağlaýar gecelerine gaýgygamda akmayır çeker ol gözül gyz ayolan can oğlan süýen didin sen kıyan didin sen ağlattın. Ýene bir könleri ýatlarly gaýgysyz bally gulluk. Tesirleri okuma şarjımıza ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Guvanç Merdanow. Tuğremi altın gow gepleşik gow täzelikler bolupdyr işleriňizde üstünlük. Köp sağ olun, bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Elhan Mehmet Veliyev. Gowmy altın türkün wagty bilen saat näçede paýlaşýaňyz menen birinji bolup görýän-de ýyza galam soň tesirem ýazamak size. Türk saati bilen 6'da, Türkmenistan saati bilen 8'de paylaşacağız. Her hepdäniň birinji güni tesir ýazmany ýadyňyzdan çykarmak. Ýene bir tesirimiz Ruslan Mütaýew. Özbegistan Termiz şäherindäki türkmenlerden salam. Biz meje taman 4 ýyldan bäri seretýäs. Hemişe sag bolun. Köp sag bolun. Bize gollaw berýäniňiz üçin minnetdar. Inni Elias soňky tesirimize Gellimurad Amarmuradow. Meje tamam Mariupol şäherinden salam, size diňe öňe like. Köp spasiba. Dostlar, biziň cennet gyzymyzy köpüňize tanaýansyňyz. Sahna arkasy ýa-da ýyldızlaryň toýu gepleşigini alyp barýan gyzymyz. Hemmeňize salam mehribanlar. Men Cennet. Backstage ýa-ni sahna arkasy gepleşigimize hoş geldiňiz. Ýyldızlaryň toýu atly gepleşigimize hoş geldiňiz. Hem bugün YouTube'da 3 ýyllap eýleýärine ýylyň iň bek aýdymçysy. Inni pikirlendik, şonuň içi gysmasyn diýip habarsyz galmany Cennetden bir-iki bölüm alyp barsyn diýdik. Näýli bolarka göreli. Dostlar, şeýlelik bilen bölümüň soňuna geldik. Like basanamasaňyz, basmadamasaňyz iň esasat näme özüňize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Şol üçin bir mont aldım, ýene bir mont alsam, gow gysy alyp gitjek. Kojaly tämen işe ya. Soğuğunda şöyle. Kaç soğuk. Türküm soğudu da biraz. İyiden zaftra etmeye gittim, şunun için enerjim yok. Dostlar, täze şov gepleşigimizi aytıp bilemem anne ben. Şu täze halamadım şu tane. Huda elime yapıştı o telefon. Alanım mer. Bir täzeler bilmedim. Var çıkış stüdyodan. Sonra ne yok koydum, çekmeyin mi? Yo, gepleşiň adı şo toý hakdy. Düşünmedim mi? Sana nam yok berýärken toý hakda bilesin ýetse gör diýip. Emez adymyz zaten biz platna berdesega. Diňe düň salony tutaýmaly. Ýene bir YouTube täzeligi.
Galasabanya hani cennet mi ben mi? Yukarıdakiler menden kalmayacak konu. Köp minnettar bize kollab berýäniňiz üçin. Bolmadyk bolsaňyz näme ýazypdyr o? Täderiklerden